Hemen salam. Sizin bilen yine de Ceyhun Kreativ Group. Yıl geçtiği sayın ähli uğurlarda hareketli zähmetin sany barha azalıp, oturulup işleyen zähmetin sany barha artýar. Aýratyn hem şäherlerde oturulup işleyen hünärlerin paýy ören uludur. Bir wagtlar adamsız göz öňüne getirip bolmayan işleri häzirki döwürde akıllı maşinlar edýärler. Bu adam için amatlıkları, eşretleri döredýär. Yönü ýüpüň iki ucu bar diýilýär. Bu adamy hereketsizlige, agramyň çenden aşy artmagyna we onuň bilen baglanykly herhili kesellerin ýüze çykmagyna getirýär. Olaryň garşysyna görüşmek köp wagtda biziň özümize bagly. Günüň dowamında wagt tapyp beden terbiýe, sport bilen meşgullanmaly. Türkmenabad şäheriniň Şatlyk Sowda merkezinde ilkinci fitness klub munda sizin kömekçiňizdir. Öňsüperin erkeklere girmek gadagan. Sana da girmek gadagan. Bu yerde 15 yaştan 55 yaş geçenli ayal gyzlary kabul edýärler. Görşüňiz ýaly ayal gyzlar eýen türgünleşip geçýärler. Oho, derde fitness bar. Fitness barda görşüňiz ýaly dürli içkiler, horlanmak üçin çaylar herhili görnüşde. Eger mümkin bolsa biz hem dadip görsek fitness kokteyliňizden bolýarmy? Menim içip göreýin. Görünüşünden oğudan görünýär. Hani bir dadyk göreli, tamam näýli. Hem tahamly, hem peýdaly goduny. Tamam. Göreli, berde näme? Berde Yörite duş otaklary klubuň hyzmatynda. Hani göreli yeni nämeler bar. Derde de bir oto bar. Hani gireli. Bu ayal gyzlaryň egin eşigini çalşylýan oto. Yörite şkaf jagaplar. Hersi özüniň açarlary bilen şkaflar yeterli. Hemme ýetýär. Her kim öz eşiklerini aýratyn goýup bilýärler. Berde görüşüňiz ýaly gyzlary ýa-ni işleýär. Ýalňyşmasam, şu öňdäki duran trener bolmaly. Baştan salam. Sizi mümkinmi? Özüňiz bilen tanıştyrsaňyz. Men Selvan Noluzlar, Xitay fitness klubuň treneri. Häzir gyzlar ýa-ni türgünleşýär, dogrymy? Dogry. Näili maşk edýärler? Bu maşk bedenimizin tonusuna kaldırmaya yardım ediyor. Yani näme? Ganteller bilen işleýäňiz, dogrymy? Doğru. Medina Markulevna,
Berik gelýän, fitness kluba gelýän müşteriler barada aýdyp berseňiz. Bizim fitness alymyza her hili müşteriler gelýän. Ýagny biz onlara individual çemeleşmeli bolup durýarys. Ýagny horlanmak isleýän müşterilerimiz, ondan başga dogrumdan soňky kesir we kesme operasiýasyna soňky näsaglarymyz, ýa-da biýil agry, oňary we iňnesi bar müşterilerimize biz individual çemeleşip olaryň ýagny imit ratsionyny, ondan başga da maşlaryň ölçegini, ýagny agyrlygyny, yeňilligini biz individual çemeleşmeli bolýar. Meselem, ýaňy doğuran yaş enelerimiz üçün biz esasy yeňil maşklar saýlap alýarys. Olara ýagny algaýan ýazajaklar we velotrenajörlerden başlamaly bolýarys. Her bir gelen müşterimizin sağlygyny goramagy, berkitmäge, onun bedeniniň umumy tonusyny saklamagy, ondan başga da gözelligini saklamak üçin biz ähli şertleri döretýäris. Köp sağ olun Medina Markuliyevna. Hola, sağ olun. Yine bizim Türkmenabad şehrimizde şeýle fitness zaly bar. Şatlyk fitness zaly bizi anlara şatlyk baýlaýar.